Bähim paýhas ummany magtymyly Praga ýylynda ýurdumyzyň ähliýerinde päkligiň, hoşniýetligiň, jewsligiň hemde dost doganyň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramynyň 1-nji güni ýokary ruh beletlige beslendi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe asyrlaryň dowamynda ardylanyp bellenilýän Gurban bayramynyň 1-nji gününiň bayramçylyk çäreleri Vilayet merkezlerindäki Türkmeniň Agoý binasynyň ajaýyp meýdansasynda giňden ýaýbanlandyryldy. Bayramçylyga ýaşul nesliň jeňmeçilik guramalarynyň wekilleri we beýle köp sanly adamlar gatnaşdylar. Bayramçylygyň geçýän ýerinde döredilen gödel görnüşlerde söýdüň dolu mantynda mukaddes Gurban bayramynyň bellenişiniň däp desurlary öz beýan tapdy. Medeniýet sunuwat işgärleriniň joşgyny aýdym saly çykyşlary göwün göterji boldy. Zehirli başlaryň estrada aýdymçylarynyň, teatr artistlarynyň, tant hemde halk dörüjülük toparlarynyň şany sene münasibetli taýýarlan çykyşlary asyrlaryň dowamynda ardylanyp bellenilýän Gurban bayramynyň joşgyny özünde jemledi. Bu ýerde aýdym sadyň owady belentden ýanglandy. Ýurdumyzyň vilayatlarynyň medeniýet we sunuwat ustatlary, dörüjülük toparlary güneşli diýarymyzyň gaýtalanylmajak göderligini hemde halkymyzyň dörüjülükli ähmiýetini, täze taryhy döwürde ata watanymyzyň gazanýan üstünliklerini wasp etdiler. Yerine yetirilen tantlar, folklor toparlarynyň joşgyny çykyşlary, gadymy däp desturlaryň yerine yetirilişiniň gödel görnüşleri bayramçylyga öz bolşy öwüşgün çaýyp, dawaralaryň ähmiýetini has artdyrdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň belent ruhy her bir çykyş üçin häsiýetli boldy. Bu ýerde giňden ýaýbanlandyrylan sergiler halkymyzyň şöhratly geçmiş taryhyna degişli muday gymmatlyklaryny tyýlamagy, el işleriniň hemde amal haşam sunuwatynyň ýeten belent sepkitleri bilen ýakyndan tanışmagy mümkinçilik berdi. Milli mirasymyzy, milliligimizi açyp görkezýän köp öwüşgünli sergiler täsirli bilen tapawutlandy. Milli däpleriň häzirki döwrümizden täze öwüşgünler bilen baýlaşdyrylmagy dawarlara gatnaşanlaryň göňüllerini galkandyrdy. Agoýlaryň görkany hatarlary, türkmen toýlarynyň gadymy görnüşleri berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň ajaýyp däp desturlary bilen münasip utgaşdy. Folklor toparlarynyň çykyşlarynda Gurban bayramynyň däp desturlary öz beýany tapdy. Dawaralaryň geçýän ýerinde bereketli türkmen hasagatly ajaýyp kitabyndan nusgalanyp, türkmeniň milli tagamlarynyň dürli görnüşleri taýýarlanyldy. Gadanlarda dürli tagamlar atarlyp, pişmedir çelpegiň, dogramadyr garmanyň, palawyň we beýleki milli tagamlaryň taýýarlanylmagy, dany halkymyzyň ören gadymy wagtlardan bäri dowam edip gelýän milli däpleriniň göz başydyr. Halkyň yrskal bereketiniň güwäsidir. Türkmen milli oýunlarynyň yerine ýetirilmegi, bagtyar şahajyklaryň şadyan gülki sesleri ýurdumyzyň vilayatlarynda geçirilen bayramçylyk dawaralarynyň şadlygyny artdyrdy. Şu ýerde türkmen toýlaryna mahsus bolan ähli däp desturlarymyzyň berja edilmegi, milli oýunlarymyzyň, türkmenleriň görkezme çykyşlary, sportyň we sagdynlygyň dawaralynmasy bolup, bayramçylyk şäheretine aýratyn bedeg berdi. Ýaş suratkeşleriň şuňky dawaralardan çekýän suratlary hemmeleriň ünsüni çekdi. Egilmeýän joşgyna beslenen şopurtatlar bayramçylygyň geçýän ýerinde gurnalan hiňilliklerde ýaşlaryň bazalyp uçmaklary bilen utgaşyp gitdi. Bedemen hiňilliklerde uçýan ýaşlaryň şatlykly setleri ajaýyp durmuşymyzda bolan egilmez guýtonjyň öz bolşy beýany öwrüli. Tödüň dolu mantynda bir bayramçylyk çäreleri adamlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Toýlarymyzyň toýlary, bayramlarymyzyň bayramlary ulaşýan häzirki bagtyarlyk döwründe geçirilen Gurban bayramynyň dawaratyna gatnaşanlar gahrman arkadamyda hemde arkadaly gahrman terdarymyda çäksiz hoşallyklaryny bildirdiler.